Lewap vilayetinde internetten peýdalanýan ýaşaýjylar VPN we Siphon proxy serwerler arkaly Türkmenistanyň petikli saytlara girjek bolanlarynda özleriniň Wi-Fi internet ara baglanşygynyň kesilýändigini aýdýarlar. Biz VPN we Siphon proxy serwislerinin peýdalanjak bolanymyz üçin Wi-Fi'mizi petikleýärler. Men düşünemmok. Eger biz internetten peýdalanyp bilmejek bolsak, onu näme üçin her aýda 100 manat töleýäris? Dip adynyň efirde agdarmalygyny soran Lewaply dinleýijimiz aýdýar. Onuň sözlerine görä özü ýaly Wi-Fi internet hyzmatyndan peýdalanýan başga-da ençemi Lewaply ýaşaýjy Lewap Telekom edarasynyň tehnik bölümine jaň edende olaryň ählisine proxy serwerlerinden peýdalanylmaly däldi barada bir meňdeş jogap berilýär. Men operatora jaň edenimde degişli resmiler maňa we meniň ýaly internetten peýdalanýan beýleki ýaşaýjylara VPN-iň işlemeýändigini we onu ulansoň Wi-Fi'ň öçürilýändigini aýtdylar. Dip Lewaply ýaşaýjy gurrun berdi. Adatlyk radiosu bu mesele boýunça Lewap Telekom edarasy bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Ýöne bu maglumat proxy serwerler arkaly petikli saytlara girjek bolýan aşgabatly internet ulanjylarynyň Wi-Fi internet ara baglanşygynyň kesilýändigi barada peýda bolan habarlardan bir hepde gowrak wagt soňa gabat geldi. 29 ýanwarda Adatlyk radiosu bilen habarlaşan we atlandyrylmadygyny soran aşgabatly talip özüniň Aşgabat şäher telefon ulgamynyň internet hyzmatlaryndan peýdalanýandygyny aýdyp, proxy serwerler arkaly ýurtda petikli Facebook, Instagram ýaly sosial ugamlaryna girjek bolanda internetiniň kesilendigini gurrun beripdi. Şonu ol bu bökdönçlikler bilen baglanşykly Aşgabat şäher telefon ulgamynyň tehnik bölümine jaň edendigini we degişli resmiýetiň özüne siz näme proxy ulanýarsyňyzmy, ýene ulansaňyz internetiňizi düýbünden kesers diýip haýwat atandygyny aýdypdy. Türkmenistan media adatlygyna gözegçilik edýän halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda ýyldan ýyla iň ýaramaz görkezijilerde ýerleşdirilip, Prezident Gurbanly Berdimuhammedow serhetsiz reportyorlar guramasy tarapyndan internetiň ganym düşmany diýip atlandyrylýar. 2007-nji ýylyň başyndaky prezident saýlawlary kampaniýasy döwründe Berdimuhammedow ýurdun ilatyna internet elýeterligini wada beripdi. Emma muňa garamazdan Türkmenistan dünýäde öz ilatynyň internet ulanmagyny iň kän çäklendirýän ýa-da ýeterlik mümkinçilik döretmedik döwletleriň hatarynda agdalýar. Birleşen Ştatlarda internet hyzmatlary boýunça ýürüteleşdirilen Akamai Technologies guramasynyň dünýä ýurtlarynda internetiň ulanylşy we elýeterligi boýunça geçen ýyl çap eden soňky hasabatynda Türkmenistan öz ilatynyň internet elýeterligini 20%-den hem aşagda saklaýan ýurtlaryň arasynda agdalýar. Geçen ýylyň oktyabr aýynda Russiýanyň habar terişdeleriniň Yamobi internet proýektiniň analitikleriniň geçiren barlyklaryna salgylanyp beren maglumatlaryna görä, Türkmenistan internetiň gymmatlygy boýunça 100 ýurtdan 97-nji orunda ýerleşdirildi. Türkmenistan iň haýal tizlikli we iň gymmat internet bilen birlikde interneti juda çäklendirýän ýurtlaryň arasynda hem agdalýar. Ýurtda Facebook, Twitter, Kontakt we Instagram ýaly sosial ulamlaryň we garaşsyz maglumatlar çap edýän şol sanda Adatlyk radiosynyň web saytlary hem petikli bolmagynda galýar. Türkmen resmiýetleri Türkmenistanda informasiýon internet saytlarynyň petiklenýändigi baradaky maglumatlar reddedip, diňe pornografiýa maksatly diýip häsiýetlendiren saytlaryna girişleriň ýapylýandygyny öňe sürýärler.